Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Gepler Azatlyk Radiosu, hormatly radio dinleyijiler, gepleşigimiziň bugünkü temasy siz prezidentlik saýlawyna gatnaşmakçymy? Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşiginiň bugünkü sanyna Türkiýede okayan we işleýän Türkmenistanyň raýaty Kerim bilen Ýewropada okayan Türkmenistanyň baharyň garaýşlaryny dikkatiňize ýetireriz. Azatlyk Radiosynyň azathabarynokot.com internet sahypasyna halk köpçüliginiň pikirini öwrenmeklik üçin açylan siz prezidentlik saýlawyna gatnaşmakçymy atly foruma tesir galyran talip diýen dinleýijimiz konsulluk işgärleri şäher aýlanyp türkmen studentleri bilen duşuşyk gurnap saýlawlara gatnaşmak hakynda gepleşikler geçirilýärmiş. Hatta türkmenliň köpçülik bolup okayan şäherlerine ilçihanadan sanlyklaryň eltiljekdigine aýdan bolmaly konsulluk işgäri. Studentler beýleki türkmen raýatlary ýaly ses berilişikde aşa passiw galmasa gerek. Hemde häzirki hökümete tankydy garaýşlary bolan soň olaryň aglawa köpçüligi kime ses berjeklerini bilmese de kime ses bermejekdigini gaty gowulýarlar. Şol sebäpdenem konsulluk işgärleriniň bu uğurda hereket etmeginiň özlerine käýinç getirmekden başga peýdasy bolmazmy diýen. Sebäbi Türkmenistanda bolýan saýlawlarda haýsy sanlykdan döwlet başçysyna az ses gelse şol sanlykda duranlar nyşana alınýarmyş diýen gurrunlar inni gizlin däl. Iosif Staliniň saýlawlar hakynda meşhur bir sözi bar. Saýlawda saýlawçylaryň kime ses berenlikleri mühim däl. Ol sanlygy sanayanlar mühim. Şu sözün ýeki özüm Türkmenistandaky ozalky bolan saýlawlar hakynda hemde inniki boljak saýlawlar hakynda hem gysgaça beýanat berýär diýip öz garaýşyny beýan edipdir. Dogry ýapdyr. Kerim, inha senem Türkiýede okayan, işleýän Türkmenistan raýatynyň bir wekili. Sen prezidentlik saýlawyna gatnaşmakçymy? Men prezidentlik saýlawyna gatnaşmam. Türkiýedäki türkmen raýatlarynyň emmesiniň ýeni esasy gaýgysy etlenç. Meselem meniň bu ýerde durmuşymyň okamak, işlemek şondan ibarat. Şonuň üçin men söýlep edýän prezidentlik saýlawynyň maňa näme peýdasy bar? Saýlawa ses bermek üçin Ankara ýa-da İstanbula gitmeliyler. Konsullukda, ilçihanada, hasaba durýanlara telefon edip prezidentlik saýlawyna gatnaşmaga gelin. Yani hökman gelmeli diýipdirler. Maňa entekçan edip şeýle çakylyk eden ýok. Ýöne bolaýsa da men baryp bilmejegim aýdam. Ýewropadaky Türkmenistanyň ilçihanalaram şular ýalyky saýlawlara çagyrýamka Ýewropadaky türkmen raýatlaryny şu barada bir maglumat bersen gysgazyk bakar. Hawa salam Azatlyk Radiosu. Ýewropada elbetde olar ýaly oku gapy ýa-da her kime jaň edip olar ýaly edil gelin ses bermädi we duranoklar ýöne bir iki ýerden bize ses bermäge gitjek prezident saýlawlaryna diýenler bar. Gepler Azatlyk Radiosu, hormatly radio dinleyijiler, mähkemanda olanlar, siz Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü temasy siz prezidentlik saýlawyna gatnaşmakçymy? Kerim, prezidentlik saýlawyna gatnaşmaga näme üçin baryp bilmendiň? Näme mümkinçiligin ýokmy ýa-da muň başga sebäpleri barmy? Sebäplerden esasy Türkiýedäki türkmenleriň esasy problemasy edip güzeran aýlamak, işleýänden esasy meselesi diňe Türkiýede ýaşamak däl, Türkmenistana da pul uğratmak. Soň men bir gün işlemesem näýli bolar? Meniň güzeran problemama kim kömek eder? Prezident boljaklarmy ýa-da saýlawa çagyrýan ilçihanamy? Pikir edip görüň. Meselem, şu taýyp daş şäherlerden awtobus bilen gitjek bolsaň, diňe bir tarapyň bilet puly en azyndan $10-20. Onsoň aňryk baraň soňam Istanbul ýaly uly şäherler bolsa, başga transport tapmaly. Sen islemeden hökman birler diýip içmeli. Onsoň siz özüňiz pikir edip görüň. Näçe bolýar şol ýaly çykdyjy Kerim? Sen pikiriň öwren. En azyndan $70-80 bolar. Eger Ankara gitseňiz, ýa-da İstanbula gitseňiz belki de köprek bolar. Bahar her kimin şol öz ýaşaýan ýurdundaky Türkmenistanyň ilçihanasyna ýa-da konsullugyna gidip ses bermäge mümkinçiligi barmyka? Şeýle mümkinçilik döredilýärmi Ýewropa ýurtlaryna? Plança türkmen Ýewropada diýip, meň pikirimçe belli bir statistikalar ýokmyka diýen. Nämçin diýende bir ýurtdan başga bir ýurda göçüp baranlar bar, soň Türkmenistanyň watandaşlygynyň çykmakçy bolýanlar bar. Şoň üçin elbetde baryp ses bermek üçin bir zatlar taýýarlandyr
ýerler ýöne ullan mysal üçin Ýewropada 1 million türkmen bar bolsa hemmesine garaşýar, hemmesi üçin biziň sandyklarymız taýýar diýer ýaly bir taýýarlygy ýokmu kadem o garaşýanam delir 3-5 kişi gelir. Geljekler hem Türkmenistanda bir ýokary wezipede ýa agasy ýa kakasy ýa jegisi işleýän bolsa gidýändir. Berde kanuny ýagdaýda ýaşaýanlar belki gidýändir men pikirimçe. Sen özüň şeýlede tanış bilişleň saýlawa gatnaşmakçymy? Bakar. Nähil pikirde köpçülük ýa tanış bilişler şu arada da aýtsaň? Öňkü saýlawlarda mysal üçin bir köyde bilen gidipdik. Bu ýylem gülüşýäs. Ýene gitsek elçihanada gownaharlar bolar. Kimiň işi bolmasa öýde, kimi işlemeýän bolsa gelin gowja naharlanyp gaýdaly iň bolmanda şoň bir peýdasyny görelip gülüşýäs. Kerim, sen pikiriňe görä we özüň ýaly Türkiýede okaýan hem işleýän türkmen raýatlary şu geçiriljek prezidentlik saýlawyndan näme garaşýar? Men pikirime görä Türkmenistanyň hiç zat ýetmez, çünki Türkmenistanyň prezident saýlawlaryny Azatlyk radiosynyň sahypasynda gördüm. Türkmenistanyň prezident saýlawlaryna bäsleşen kandidatlar barada näme bilýärsiňiz diýe. We gatnaşanlar kandidatlar hakynda da hiç zat bilemzak. Yani hiç zat ýetmez. Köpçülüge menen goşulýan sebäbini aýdyn. Öz raýatlaryna kömek etmek niýeti bolanlar şu wagda islete kömek edip bilerdi. Azatlyk radiosynyň sahypasynda tesbirler okayan Türkiýedäki türkmen raýatlarynyň hemmesi diýen ýaly %90 bu saýlawlardan hiç zat çykmajagyna ynanýar. Menem şolardan biri. Bu edilýän işler aslında Birleşen Milletleriň öňünde, Ýewropa Birliginiň öňünde, ösen döwletleriň öňünde inha bizde de saýlaw bar diýmek üçin edilýär. Bu spektakla meňde seredip görüň. Amerikada saýlawlar boldy, Türkiýede saýlawa garaşýa we kandidatlar öňe her hili pikirleri sürýär. Bizde kandidatlar hiç hili pikirem öňe sürmänler. Şol öňkönkulük hiç kim mesela ileride Türkmenistanda suw gyçylygy bilen baglanyşykly problemalar var, ekologiýa bilen baglanyşykly problemalar var, gyçylyk, gadagançylyk, korrupsiýa, ykdysady krizis var. Şolary nädip çözmeli, nädip öňüne geçmeli? Şoňa görä bir 20 ýyl öň, 50 ýyl öňe gidip biljek planlar açyklanýar. Bizde oňa görä açyklanan hiç zat ýok. Biz kandidatlarym tanamlak. Men geçen gün Azatlyk radiosynyň sahypasynda gördüm suratlaryny kandidatlaryň. Ýöne kandidatlara degişliğine men gelsem şunu etjek diýip bir açyklama görmedim. Ya da men rawat gelmedim. Hani sizde saýlaw demokratiýa barmy Türkmenistanda diýen wagty, ha oýna saýlawdan biz hem geçdik diýmek üçin edilýän oýna meňde. Her kandidatyň özüne bülten bolmaly. Garawum kanalyny ýapjak, Amy derýany guratjak, gel Aral gölüni çöle çöwürjek, gel. Her ýetmiş ýok zatlar aýtmalara, ekologiýa, ekonomiýa ýa-da Türkmenistanda diňe omy bar. Ýani şoňa meňde zatlar oýlap tapmalara, ine bir zat söz bermeli bilýärmi? Ine men gazyň puluny şeýdip bölüşdirjek, dünýäli etjek ýa-da şu daşary ýurtdan bize awanyp duran howp bar mesela ullokan howp näme islam howpy Türkmenistanyň musulmanlyk bilen daşary ýurtdaky islam radikal şoňa öňe geçecekdi. Periýle bir zatlar çykarsalar hani bir alajyk halk ynanardy belki doğrudan ama bizde saýlaw bar diýip bilýärmi? Bakar, Ýewropadaky türkmenler şu prezidentlik saýlawyndan näme garaşýar? Bir zat üýtgärmi, üýtgemezmi? Şu arada da bir garaşyň aýtsaň. Edil üýtgejek zada ýok. Hana gazetlerde ýazylýar. Geçen saýlawlarda 97 öýdýän% alyp bilen bolsa 100% rekord bolarmy kadi? Şolar ýaly bir anekdot ýaly edip neme goýupdyrlar da gülüşmek üçin. Ýöne men pikirimçe hiç men başga biriniň adyny ýazmaz. Ýazaýsagam biziň başymyza bir zat geler öýdüp gorkýarlar. Şo gorku bilen men pikirimçe edil ölmesine islam zok. Ýöne bu prezident tagtdan aýrylýança Türkmenistanyň ýagdaýy gowulaşmaz. Has beter bolar. Ýene de şu korrupsiýa, ýani para horluk üstün çykar. Şu häzirki bolup duran näsarlyklar ýene de dowam eder. Şu wagt mysal üçin kim nämesi edip ýör. Hiçim bunu näme üçin dikdiň, bunu näme üçin ýykdyň diýip hasap soranok. Elbetde göňüllüsler bir üýtgeçkilik bolsun diýip ýöne mysal üçin diýelim Ýewropadaky bütün türkmenler bolşuryşyp başga bir näse bereldiýsegem ular ýaly bir çykyş eden talaşgarlaryň çykyşynam görmedik. Näme etjek, näme mailler bar, näme goýjak, näme galdyrjak. Ular ýaly bir premier reklam nemelerini görmedik-de şoň üçin plany bolsun diýer ýaly bir tutorial ýakamyzam ýok. Şo bizi gynanlar ýa bolýa başga biri bolsun diýip eder. Has beter çyksa näme bolýar diýenler emma Hudaý görkezmesin. Mysal üçin Saparmat Niýazow erwet diýdik, bu ondan beter çykdy. Şoň üçin Allah ýarymyz bolsun näme diýeli. Dünya türkmenleri. Dünya türkmenleri